Mari vilayetinin häkimetleri büdjet işgärlerinin ve taliplerin ählisinin mejburi palta yığımına gatnaşmaktan, öz deregini hakyna adam tutmaktan ve pul tawşyrmaktan boşadylýandygyny ılan etdiler. Bu waka sebitde mejburi palta yığımynyň ozal görülüp eşidilmedik derejede güýçlendirilendigi barada Adatlyk radiosynyň iýdigiderli çap eden maglumatlarynyň ýanına gawat geldi. Bu aralykda büdjet işgärleriniň ençemesi munyň wagtlaýyn kabul edilen karar bolmagyndan aladalanýar. Adatlygyň Sevitdäki habarçysynyň we çeşmeleriniň 18-nji sentýabrda beren maglumatyna görä, geçen hepdäniň ahirinde vilayet häkimliginde uly ýygnak geçirildi. Bu ýygnakda ähli etrap häkimliklerine mundan weýlak talipleri we büdjet işgärlerini, sol sanda mugallimleri, çağlar baglarynyň, sport mekdepleriniň we beýlik edaralaryň işgärlerini mejburi paxta ýygymyna äkitmezlik we olardan munyň üçin pul toplamazlyk berk tapşyryldy. Seýlede häkimlere, talipleri we büdjet işgärlerini öz deregine adam tapmagy mejbur etmekden boşatmaklyk hem berk tapşyryldy. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Ýygnakda ýeri kärindesine alan daýhanlaryň ýa-da telekeçileriň özleriniň palta ýygymyny amal etjek adamlary tapmagy borçludygy hem berk nygtyldy. Mundan ozal Türkmenistanlaryň onlarçasy obu hojalyk işlerine, şol sanda gowçanyň ýygy işlerine we palta ýygymyna çekilýän büdjet işgärleriniň esasan Sebitde telekeçilere, hususy daýhan hojalyklary geçirilen gowça meýdanlarynyň ýygy işlerine iýerilýändiklerini gurrun beripdi. Kärendeçi daýhanlaryň we telekeçileriň paxta ýygnan tehnikalary, sol sanda kombaynlary öz hasaplaryna tutmalydygy hem aýdyldy. Dip çeşmämiz bellidi. Bu waka halkara hukuk goraýjy toparlar tarapyndan palta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqidlanýan Türkmenistanda şol sanda marda mejburi palta ýygymynyň ozal görülüp eşidilmedik derejede güýçlendirilendigi barada Adatlygyň iýdigiderli çap eden maglumatlarynyň ýanına gawat geldi. Habarçylarymyz awgustyň ortalarynda başlanan bu işlere büdjet işgärleriniň esgerleriň käbir sebitlerde mektep okuwçylarynyň hem mejburi çekilýändigini habar berip gelýärler. Geçen hepdäniň başynda bolsa, marda köçelerde düzgün bozanlar bilen bir hatarda serhoşlar, dilekçiler, zivil dörýän raýatlar hem mejburi palta ýygymyna köpçülikleýin çekilip başlandy. Adatlyk büdjet işgärleriniň we talipleriň palta ýygymyna gatnaşdyrylmakdan we hakyna adam tutmak üçin pul tawşyrmakdan boşadylýandygy baradaky karar we onuň häzirki wagtda kabul edilmeginiň mümkin sebäbi barada Marynyň häkimliginden resmi kommentari alyp bilmedi.